Bravo. Kök sağ olun. Canınız sağ olsun. Yiğitler, kızlar. Berekallah. Vefa geldi. Minnettarlık bildiriyaz. Indim ehvam ihmalımız davramıda devam ediyaz. Şahsı şoğuna veslep. Häzir şuýda arzu açyk mehribanlygymyz bar. Ondan sonra ýene de sizin üçin aýdymy tanysarlygymyzy giň orun berliýär. Şonu da täň ýadyýançyk joşup tans edýär. Sebäp bugün meşhur Vefa geldi. Odan aşamada hyzmatyna. Häzir bolsa 10 ýyllap bileje okan ähli klassdaş ýoldaşlaryny sahnamyda çagyrýar. Davramyzyň şeýle bir şowgully dawraly pursatlaryny. Klassdaşlar, eger mümkin bolsa gatnaşan bolsaňyz ýoldaş mugallimlama sizem çagyrýar bilelikde. Mugallimlama şeýlekem ähli klassdaş ýoldaşlary. Klassdaşlar gelin, ýigitler, gyýlar, hoş gördük. Sebäbi bir mektep ýyllary taliplik döwri, ýaşlyň gülläp gulaşan ajaýyp döwür diýilýär. Şoň üçin Avramyzyň şeýle bir owadan purtotlaryny beribine münasip owadan ýaşamyzyň ak bagytynyň şanyny, bagtlaşanyň şanyny ajaýyp arzuwlamasynyň bilen ul hormat bilen size garaşýar. Ähli klassdaşlar, ýigitler, gyýlar. Gelin mehribanlar, gelelim Avramyzyň ajaýyp purtotlaryny ajaýyp arzuwlamasynyň bilen. Hoş gördük ýigitler. Başdyna. Klassdaş bagtly bol bagtlaýasa. Klassdaş bagtly bol bagtlaýasa. Klassdaş bagtly bol bagtlaýasa. Ýogosar klassdaş bagtly bol. Nos bagtly bol bagtlaýasa. Klassdaş bagtly bol görjän gowluk bolsun. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol bagtlaýasa. Klassdaş bagtly bol. Klassdaşym ýogosar bagtly bol bagtlaýasa. Elmydamy güler ýüzüňiz bolmasyn. Klassdaş bagtly bol bagtlaýasa. Olalar, mugallim mesbedel, mugallim gel. Ul hormat bilen çagyrýar. Tuwala mesedem klassdaşlara ýaş görnýär. Janyňyz sag bolsun. Başdyna. Öre, hallugul. Tutup oturan toyuňyz gutly bolsun. Hemişe saçaňyz toýy ýazylsyn. Inniki ýyl şuullaryn etip bolsa agty toyuňyz ýerip oturaýly. Okuwçym ýok basar. Geliniň bilen bagtly bol. Bir ömür bagtly ýaşa. Bagt bedäň hiç wagt büdüremesin. Klassdaş bagtly bol bagtlaýasa. Ýogosar klassdaş bagtly bol dost. Klassdaş bagtly bol bagtlaýasa. Ýogosar dost bagtly bol bagtlaýasa. Ýogosar bagtly bol bagtlaýasa. Gülerin bolmasyn. Klassdaşym ýogosar, gelin aýagy düşsün. Ine taňa da hyzmaty ýursun. Başka ýokmy? Bolmy klassdaşlar? Ha? Onu ýaşamyz ýanyna barýar, bir ýadygarly toý suratlary, ajaýyp purtotlarymyz ähli klassdaş ýoldaşlary. Janyňyz sag bolsun. Mugallimlerimiz minnetdarlyk bildirýär. Owadan ýaşamyzy toý sowgatlary goşulýar. Ähli klassdaş ýoldaşlarynyň adyndan dawarly purtotlarymyz. Köp sağ olun klassdaşlar. Berekallah. Indim hormatly mehmanlarymyz şu gün owadan aşamyda gatnaşýan mehmanlarymyzyň hemmeti hökmany derwaý ýöne biziň edil şu pursatda söz geçirjek mehmanlarymyz bu owadan aşamyda bir aýratyn syna hormatdan peýdalanýan bolmaly. Sebäbi olaryň döwletli maşgulanyň ýobasarflaryň täze garnaşlary, ýagny gyý tarapdan gatnaşýan wekillerimiz. Sizin ählijeňizim dawramyzyň şeýle bir owadan purtotlaryny öz aramyzda çagyrýar. Ýagny gudoly mehmanlarymyz bolýar. Gudolar, ul hormat bilen şu purtotda Ardu meydan şamynyň merkezine çagyrýar. Ondan soňra ajaýyp aşamyzy ýanglanýan joşguly aýdymy tanysarlymyň aslynda dowam eder. Şu gün garnaşygaça iki maşgaly toýda bara besläp bütün dünýäni
Maşgaladır bu durmuşda başgala agdy berlik bolsun onuň binýady. Yigidiňem, geldiňem howsary. Ýaşy umyt edýär, ýaşamyz hakdy. Jemlediler garnaşy dosýary. Toy güni döwletli, nygma taşakdy. Ýaşlaryň hemişe bagtly bolmaklygy arzuwydyr ene bilen atanyň. Olaryň arzuwlarynyň hasyl bolmaklygyny gelen mihmanlar bizem arzuwy ilärin. Gudaşylyk, müň ýyllykdyr dogollar. Hergez bozulma bolsun guda gatnaşyk. Şeýle kada bilen guda bolanlar bagtly bolsunlar, agdy berlikde taşak serpaýyny gatnaşmak uzak günler meýesir etsem. Agdy bir maşgalanyň täze garnaşlary, mehriban dogurmadan ähli howslar dogon garnaşlar sahnamda çagyrýar. Bagtly bolsun ýaşamyz. Başdyna hormat bilen. Sağ olun. Doğan tutan toyun mübarek. Toyunu yaraşyan boyun mübarek. Digitlerden taylan yarın mübarek. Täze qadam matan öýüň mübarek. Hormatly toy taçanyň erin mehmanlary, ne şuň geýewimi diýip batar bilen doğanjygymy mehribanyň ymtan ömrüne ýekejek edek gaýtalan ýa nikah toyuny toylap boltyr. Allahan bularyň ýollary ak bolsun, ýoldaşlar hak bolsun, görjekler hemişe gowuluk bolsun. Teyjekler perdent bolsun, enatatyny hemişe tilap ýaşatyrlar. Bide de şunuň gowullaryny, toýluklaryny, şatlyklyklaryna saýat bolmak netip etdin. Guda gatnaşyňyz ömürlük bolsun. Türkmen masa hemişe toy dikkeler, toýluklarda, gowullarda didarlaşmak hemmemde netip etdin. Bagtly bolun. Öwreçine sağ olun. Menem şatlyk pursatdan peýdalanyp, jigim ak nuryň hemde şuňdan şeýlek ýewimi boljak ýow basaryň, şuň kütükden döwre bak toýny öz adından akli gudalarım şöyle gatnaşylmediklerin adından gutlyn tede maşgalaňyzda agdy berlik, janyňa sag bolsun, görjeňiz gowuluk bolsun, töýjeňiz emdiňe perdent bolsun. Mehriban jigim, eten jigime urada gelmede hyzmat etişiň ýaly, gaýlaňa hyzmatyň bersin, döwletiň aýaňa çolaşyp gelsin. Diňe gaýlaňa dälde Türkmen maşy obasyna başyň aşak, diliň ýumşak, hyzmatyň bersin. Mehriban gyzymyz, ýowasar bilen bagtly bol, gaýlaňa hyzmatyň bersin oňum. Şu ogadan bolup oturuşyň ýaly bagtyňam ogadan bolsun. Baldydım mehriban gyýümimiz ýowasar bagtly bolun. Goç-goç ogluňyz bolsun, goç-goç gyzyňyz bolsun. Allahan süýüp halan ýetiň bilen bagtly bol mehribanjan. Mehriban ýowasar bagtly bolun. Bagtly bolun. Mehriban jaka bagtly bolun. Bagtly bolun. Mehriban ýowasar bagtly bolun. Doğanjygym mehriban, geýewimiz ýowasar bagtly bolun. Durmuşyňyz şuň kowadalyňyz ýa owadanmasyn. Gaýlaňa hyzmatyň bersin. Hiç açan güler ýüzüňiz salmasyn. Agay jaka bagtly bol. Dadama mama näç hyzmat eden bolsa gaýnana gaýnataňa hyzmatyň bersin. Bagtlygydan beri bol, bagtyň bolsun. Mehriban jaka bagtly bol. Gudalar sağ bolun, janyňyz sağ bolun. Indi ýaşamyz ýanyna barýar, bir ýadygar toy suratlar, şeýlegem toy sowatlary. Goşuraýym ul hormat bilen. Ona sonra aýdymy tan salamyň astyna dowam edýär. Gudalaryň adyndan, owadan ýaşamyza toy sowatlary goşurýar. Ul hormat bilen.
Canınız sağ olsun. Şimdi tansiyada yerim, hormatly mehmanlarymyz, sizin üçin aýdymly tansalymyza giň orun berle. Ýok basar. Senin tans meydançamyzda şagyryat mehriban ýaşamyzdym. Klassdaşlar, gudaly mehmanlar, ýangaýçymy diýalyk, şeýle owadan aşamyzda bede berýän ähli mehmanlarymyz üçin aýdymly tansalymyz ýanglanýar. Elbetde biziň meşhur aýdymşymyz Selvi Gurçjanowa özüniň joşkully aýdymy tansaldyryň aslynda ajaýyp aşamy dowam edýär. Ähli mehmanlarymyz orta tans meydançamyzda şagyryat. Selvi Gurçjanowa dowam edýär siziň üçin. Aşdyny hormat bilen. İlk ölen salam hormatly mehmanlar, hoş gördük toýly günde hemmeňizi, işlerleriňiz açyk bolsun, akşamyňyz haýyrly bolsun. Owadan ýaşlarymyz bagtly bolun, bir ömür bagtly ýaşaň, durmuşyňyzam özüňiz ýaly owadan bolsun. Ona näme hemme jämi şowhly tans edýär. Owadan tans aýdymlar siz mehmanlar üçin berekella. Hemme jämi tans edýär. Güzelci günleri 15 yaşar olanda, dalda duman olanda, sarı sürüs olanda. Güzelci günleri 15 yaşar olanda. Telli telli ay kız, ay şirin dilli ay kız, annen seni bana vermez, benim yumağım ay kız. Ay telli telli ay kız, ay şirin dilli ay kız, annen seni bana vermez, benim yumağım ay kız. Bir iki ay maşallah. Kaşları keman ay kız, seni candan severim, gelin gitme sen ay kız. Gitme dur da yan ay kız, kaşları keman ay kız, seni candan severim, gelin gitme sen ay kız. Ay telli telli ay kız, ay şirin dilli ay kız, anan seni bana vermez, benim yumağım ay kız. Ay telli telli ay kız, ay şirin dilli ay kız, anan seni bana vermez, benim yumağım ay kız. Bir iki ay maşallah. Ay kız, ay şirin dilli ay kız, anan seni bana vermez, benim yumağım ay kız. Ay telli telli ay kız, ay şirin dilli ay kız, anan seni bana vermez, benim yumağım ay kız. Bir iki aşıqalar kopaylanıgan, soluqtun sen haylardan. Qaray qoy sen tayyorman, qarama sen vayronman. Aşıqlar kopaylanıgan, yoluqtun sen haylardan. Qaray qoy sen tayyorman,
yüpsüzü baylanılan hayran hayran hayranım şülde cüzgen ceyranım tavus kuştay tavlanılan hayalim yüpsüzü baylanılan heyran heyran heyranım aşıksan vey heyranım gördüm kaldım hayrana bekrim candan ayyara Turan Holland Rozeli şabıskan sen ceyrana gördün kaldın hayrana bekrim candan ayyara Turan Holland Rozeli olşattın mı ceyrana hana oynayan bir iki sok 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 yele gördüm kaldım hayrana bekrim candan ayyara Turan Holland Rozeli şabıskan sen ceyrana gördün kaldın hayrana bekrim candan ayyara Turan Holland Rozeli olşattın mı ceyrana hana odan aydımlar bilen devam ediyen bir iki hey hey Kimle cemi sensiyle Mavişim mavilendim kapına kilitlendim Mavişim mavilendim kapına kilitlendim Pas tutmuştu yüreğim seninle yine Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Sevdiğim enzur ya baba biricik enzur ya baba Gözlerim mavişim tek dileğim mavişim sensiz iter mavişim öleceğim kır çiçeğim mavişim tek dileğim mavişim sensizlikten mavişim öleceğim yine Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Sevdiğim enzur ya baba biricik enzur ya baba Oyna ey ey la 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 Mavişim mavilendim kapına kilitlendim Mavişim mavilendim kapına kilitlendim Pas tutmuştu yüreğim seninle eğlendim Göz bebeğim mavişim tek dileğim mavişim sensizlikten mavişim öleceğim Kır çiçeğim mavişim tek dileğim mavişim sensizlikten mavişim öleceğim yine Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Sevdiğim enzur ya baba biricik enzur ya baba Son bir iki hana oynayan hey hey Ay maşallah hey Son iki son iki son iki Diyarbakır yoluna ley Diyarbakır yoluna Doydum düştüm toruna ley Doydum düştüm toruna Bu sevdalar boşuna ley Bu sevdalar boşuna Delalım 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 ley Bu sevdalar boşuna ley Bu sevdalar boşuna Delalım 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 Bir iki la Ovadan yaşlarımız bağıttım ona Toylarımız mutlu olsun Hey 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 Hana tansiyen Hey hey Delalım delalım Hana Yine Diyarbakır yoluna ley Diyarbakır yoluna Doydum düştüm toruna ley Doydum düştüm toruna
3, 4 yine. Hana Serce gayet Sim Tansuye. Son 2, 3, 4. Hani bir kürek sansiye son 2 son 2 oyna oyna Visine son Hani elleri yukarıda Sansiye Hani bir iki Dame tu cosita Hani koğuşamızda kovadan aydınlar bilin Doğu midye Fahim maşallah Soy mekan şov kollara Hani tayin mi? Bir iki Dans ediyen yıkmalar canımı kavurdu Kar beyazı beyazı bana yaptın nazlı da bana yaptın nazlı Bakışlarından belli vallahi bu kız nazlı Bakışlarından belli vallahi bu kız nazlı Ay nur canım kurban ol sana canım Ay nur canım kurban ol sana canım Ne dedim de daruldun gelsene küçük hanım Ne dedim de daruldun gelsene gelsene küçük hanım Aydan Devlet ağa her geri hadi Son 2 Bugün dere taşar beni yaşar mı ben taşar beni yaşar mı Hafur Rizeli uşak inan sensiz yaşar mı Hafur Rizeli uşak inan sensiz yaşar mı Ay nur canım kurban ol sana canım Ay nur canım kurban ol sana canım Ne dedim de daruldun gelsene küçük hanım Ne dedim de daruldun gelsene gelsene küçük hanım Bir iki lan Hani devam ediyoruz ay maşallah
gel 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 gel. Ana odan aydımları bilin. Soy mekaneler yukarıda. Sansiye şoförlere. Hani şoförlere sansiye. Son. Eller. Yine. Hani bir kürek. Kıyıklar sayılma lele kapya. Son ki, son ki, son ki. Ey daralım bana, ey yüreğimi şatla. Ey daralım bana, ey yüreğimi şatla. Şatla, şatla, ey canım, dertli zapla. Sayene son ki elleri yukarıda. Bir iki la. Hani kimeceğimi sensin diye. Hani bir kürek, bir iki la. Son. Hani tayin neydi lele? Bir iki la, canımı sağ olsun. La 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 la. Hani lele kapyan. Lele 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 can aydın kıyılır lele can. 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 Aydın kıyılır lele can aydın kıyılır lele can. Aydın kıyılır lele can. Elleri yukarıda. Bir iki la. Tansiye. Hani tansiye. Bir iki la. Yine. Lele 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 can aydın kıyılır lele can. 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 Aydın kıyılır lele can aydın kıyılır lele can. Aydın kıyılır lele can. Son ki, let's go. Bir iki la. Hani şoförlere tansiye. Bir iki la. Son ki, son ki, son ki. La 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 la. Hani. Yine son. Hani bir iki la. Tansiye. Ay maşallah. Oyna.
yaşlar için. Özün aydınları bilen devam edeceğiz. Bereketli ahey ahey. Şans edyen ağabey arkadaşlar. Yürütesin için. Böyle şafta kızıl alma pişken eken, gözü banıp karasan kurt düşken eken. Böyle şafta kızıl alma pişken eken, gözü banıp karasan kurt düşken eken. Men olmanı ergeti varsan muda saldı, taşıp yeter eken meni nege vardı. Men olmanı ergeti varsan muda saldı, taşıp yeter eken meni nege vardı. Kızıl alma pişken eken, bizni başka şunday sen da düşken eken. Bana şafta kızıl alma pişken eken, uzun banıp karasan kurt düşken eken. Ahey ahey, son bir iki. Kızıl alma min yengirdim, dünyayı dön degelerim yendirdim. Kızıl alma min yengirdim, dünyayı dön degelerim yendirdim. Kızıl alma pişken eken, bizni başka şunday savda düşken eken. Bana çok da kızıl alma pişken eken, bizni başka şunday savda düşken eken. Kaşın kara kara göz, ben tamana kıyamam. Kaşın kara kara göz, ben tamana kıyamam. Gözün süzüp naz bilen, gözün süzüp naz bilen. Bistan bana kıyamam, bistan bana kıyamam. Ahey ahey, bir iki lan sa sa. Ay maşallah. Harazını yolları, açılıp da gülleri. Harazını yolları, açılıp da gülleri. Oynamakla yaraşatır şu güzellik boyları. Oynamakla yaraşatır şu güzellik boyları. Kaşın kara kara göz, ben tamana kıyamam. Kaşın kara kara göz, ben tamana kıyamam. Gözün süzüp naz bilen, gözün süzüp naz bilen. Biz tamana kıyamam, biz tamana kıyamam. Kara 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 son bir iki. Allah pişken de gelin, dine düşken de gelin. Allah pişken de gelin, dine düşken de gelin. Yekse saçı cemalek, beline düşken de gelin. Yekse saçı cemalek, beline düşken de gelin. Son bir iki lan, ahey ahey ahey. Gelin devam ay liman, gelmeyin devam ay liman. Gelin devam ay liman, gelmeyin devam ay liman. Eğer hayal etseniz sevgine düşken de gelin. Eğer hayal etseniz sevgine düşken de gelin. Allah düşken de gelin, dine düşken de gelin. Allah düşken de gelin, dine düşken de gelin. Yekse saçı cemalek, beline düşken de gelin. Yekse saçı cemalek, beline düşken de gelin. Son iki lan. Kara kara kara. Doğum esramız oynaya. Ağıl canımı sağ olsun. Bir iki oyna oyna ala göz, oyna oyna kara göz. Oyna oyna ala göz, oyna oyna kara göz. Eğer hayal etseniz sevgine düşken de gelin. Eğer hayal etseniz sevgine düşken de gelin. Gördüm iki peri geler, geler sallana sallana. Ey gördüm iki peri geler, geler sallana sallana. Aşığının gülünü alıp oynar nazlana nazlana. Aşığının gülünü alıp oynar nazlana nazlana. Ala göz boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri gel gel, kara göz gel beri. Bereketli ağalar canımı sağ olsun. Sağ, şamalı tollanay diye. Saçına ortanayma. Şamalı tollanay diye.
Kara göz gel beri Sağ Bir iki Hadi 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 Sağ Su geledim oradan Oradan anlardan Su geledim oradan Oradan anlardan Ekelerin aylansın Ekelerin tordan Ekelerin aylansın Ekelerin tordan Ay ufo Ay ufo Ay ufo Ay ufo Ay maşallah Oynay Ey yaşı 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 şüpre derle derle Oyran tülgenin yaşı şüpre derle derle Ey yaşı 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 şüpre derle derle Oyran tülgenin yaşı şüpre derle derle Şu dünya şu zamandan şüpre derle derle Toy tamaşa yaşı şüpre derle derle Toy tamaşa yaşı şüpre derle derle Şüpre derle derle şüpre derle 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 şüpre derle derle Şüpre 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 derle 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 şüpre derle derle Hadi devam edeceğiz bir iki la Ahey ahey Son iki üç kadar kucoşuma Muhtar Özbeko Eybi yok aney Şirin zabo Anı bana namadı vattı Tacikçe getiri vattı Da kuco kuco de Başını katırı vattı Ay maşallah Bir iki la ahey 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 Yine Kalktı komat taş kendi Ben almadım baş kendi Ey diyor eser kendi Ben diyor şuna bende Hani bahçeye ye beton Taşkent mi hoşanı da gör Ay bize kafa taş nes Tacik mi yalnız bekon Kalktı coşuma Muhtar Özbeko Ey diyor kane Şirin zabo Anı bana nana vattı Tacikçe yapırı vattı Da kuco kuco de Boşunu katırı vattı Bir iki la Ahey ahey Assalam huşamadı Nazmi kar salamade Kay bazen
sevgendim en güllergen anında. Ağalar yürüdük mü? Kok şuguli, kok şuguli, esnaflarda sevgimizi şuguli. Koşnu guli, kızgınardı sevmem benden o şargili. Ay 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 kok şuguli, kok şuguli, esnaflarda sevgimizi şuguli. Koşnu guli, kızgınardı sevmem benden orgili. İkimiz sodda idik, sevgimiz ham var. İsmimiz yazar idik, esinde mi o var? Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, en gullagan onimda. Yine birlikte kok şuguli, kok şuguli, esnaflarda sevgimizi şuguli. Koşnu guli, kızgınardı sevmem benden o şargili. Ay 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 kok şuguli, esnaflarda sevgimizi şuguli. Koşnu guli, kızgınardı sevmem benden orgili. Bir iki la. Hadi şok olarak tansiydi. Bir iki la tansiyenlik varlar canımı savursa. Oynaya, oynaya, oynaya. Hadi birlikte yine. Спасибо вам, ömrümüz olsun. Hadi. Kimi canı birlikte. Alis manzillerde, sağınç kaldı dillerde. Sevgimizni esileri var canım, birga yürgen yollarda. Har nafas yoningda man, jon desang joningda man. Ne bo'lsa ham sevgilim, hamisha yoningda man. Endi lada Müniyet. Lada kalambada, biz uchrashgan yillari hit edi hammada. Jona o jona, egini va matana, aytib berar edi seni nada. Lada kalambada, biz uchrashgan yillari hit edi hammada. Jona o jona, egini va matana, qo'yib berar edi. Lada da lambada. Oyna. Hadi tansiyeceğiz. Bir çok iyi. Bir iki la. Bir iki la. Şok onlara. Tansiyeceğiz. Yalnızım yeganam sen, bitta yu bir donam sen. Nimalardan o'tmadi ay ay ay, o'zimni devonam sen. Har nafas yoningdaman, jon desang joningdaman. Hadi klaslaşır. Şok onlara. Ham sevgilim, hamisha yoningdaman. Yürüdük mü? Lada kalambada, biz uchrashgan yillari hit edi hammada. Jona o jona, egini va matana, aytib berar edi seni nada. Lada kalambada, biz uchrashgan yillari hit edi hammada. Jona o jona, egini va matana, qo'yib berar edi. Lada da lambada. Oyna. Bir iki la. Berkine klaslaşır. Şok olarak tansiyeceğiz. Son 2, 3, 4.
Tıkaçlar boyunca devam edyen. Bir iki la toylarımız kutlu olsun, canınız sağ olsun. Sağ. Ağalar yürü tepeden ağaçları boyunca. Bir iki la. Kaydaydalar yürü tepeden için aklıca ağayın kardeşler. Biledikçe tansiyeliyiz. Görüşüp hep de ayda, yav olmasa toyda, yatlaya çala dürümün olurluk bürüydü. Bolmalin uzakta, kalmalin duzakta, doğun doğun ağana, taşlaşmalin onunla. Görüşüp hep de ayda, yav olmasa toyda, yatlaya çala dürümün olurluk bürüydü. Bolmalin uzakta, kalmalin duzakta, doğun doğun ağana, taşlaşmalin onunla. Doğanlarım var, doğanlarım var. Elmeden benim yanımda doğanlarım var. Toyumda yazımda, yaşayamam günde. Nene balıklı diye doğanlarım var. Doğanlarım var, doğanlarım var. Elmeden benim yanımda doğanlarım var. Toyumda yazımda, yaşayamam günde. Nene balıklı diye doğanlarım var. Çağalımı yakap, doğanlarımı eslep, Allah'ım ayırmasın bir etten asa. Sevmeyin bir kulancım, her yerde dayancım. Sır taşıma kala, sır başıma pena. Çağalımı yakap, doğanlarımı eslep, Allah'ım ayırmasın bir etten asa. Sevmeyin bir kulancım, her yerde dayancım. Sır başıma kala, sır taşıma pena. Doğanlarım var, doğanlarım var. Elmeden benim yanımda doğanlarım var. Toyumda yazımda, yaşayamam günde. Nene balık diye doğanlarım var. Doğanlarım var, doğanlarım var. Elmeden benim yanımda doğanlarım var. Toyumda yazımda, yaşayamam günde. Nene balık diye doğanlarım var. Bir iki la. Doğanlarım var, doğanlarım var. Elmeden benim yanımda doğanlarım var. Toyumda yazımda, yaşayamam günde. Nene balıklı diye doğanlarım var. Doğanlarım var, doğanlarım var. Elmeden benim yanımda doğanlarım var. Toyumda yazımda, yaşayamam günde. Nene balıklı diye doğanlarım var. Ana odan aydınlar bilen devam edyen. Ağalar yürü taşınaydın pülüçün. Ana ya. Ağay. Sağ. Oyna ya. Ana. Стой, погоди, не уходи, жить без тебя я не могу. Сразу тебя я полюбил, замуж иди ты за меня. Ты посмотри, как я хорош, лучше меня ты не найдешь. Ты посмотри, как я хорош, лучше меня ты не найдешь. Деньги есть, деньги есть, у тебя много их, хватит на двоих. Деньги есть, виду я, ах, козачка моя. Есть, спасибо. Bir iki la. Выпей пивко, заведем клуб, будем есть каждый день. Сам нас с тобой мы заживем, деньги считать не велит. Стали мы же в горе не знать, будущее как я щеголять. Стали мы же в
Деньги есть? Есть, есть! У тебя много их, хватит нам на двоих. Деньги есть, виду я, ах, козочка моя. Деньги есть? Что? Деньги есть? Есть, есть! У тебя много их, хватит нам на двоих. Деньги есть, виду я, ах, козочка моя. Gerekena, çay gele. Canını kavurma. Devam edeceğiz. Son. Ana çay gez. Kavuşamadım. Klas taşlar çok onlara. Let me show you what I do. Let me show you what I do. Hani bir küre. Son. يا دكتور شوف لي تصريف ابوس ايدك تكتب له الشيء انا جوايا حته نضيفه خدها ارميها في اي حته نفسي اقطعها نفسي اقلعها زي ما بقلع الشقه ده حب ما حدش نفعني قفلت الدكان Şiirde Lizgin kaçan sibelen devam ediyor. Hani Moki jamogan resi cinta bonadole asakno fotopia se satu wa isa mona cafe agna nani nina ho nagina nina nina ho agna nani nina ho nagina nina nina ho go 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 kiss kissa kamari fiklisa skare waski goski ka gamoga geli gostita agna nani nina ho nagina nina nina ho agna nani nina ho nagina nina nina ho ay can
Monaco, a quatre photopia fait ça tout à Issa Monaco, agna nani nina ho, nagina nina nina ho, agna nani nina ho, nagina nina nina ho. Hadi, son, 2, 3, 4. Agna nani nina ho, nagina nina nina ho, agna nani nina ho, nagina nina nina ho. Bir iki. Köp sağ bolun, hormatly mehmanlarymyz, janyňyz sağ bolsun, berekeller. Mine Tarık beller ýatyny hiç kim içeri gaýdanok, häzir daydylar bar, goňşularymyz bar, enäniň atanyň ak pataly ajaýyp ardulary bar. Ondan soňra ýene de siziň üçin ajaýyp joşgully aýdymytan salamyda giň orun berýär. Entek toýma dowam edýär. Hormatly mehmanlarymyz, nädir şu purdatda ähli daydylaryny, ýegerler, şykallaryny ul hormatlylar Davaramydan şeýle bir şowhuly diýen purdatlaryny öz aramyda toý sahnamyda şagyrýar. Ähli daydylar, ýegerler, şykallar, ak ardular, ýagşy umytlar siziň bilen tebäbi insan ömrü ziyadadır, ziyatdır. Ýagşy niýet bilen, ýagşy päller bilen, ykballar sowulmaz ýa-da kybapdyr. Ýagşy niýet bilen, ýagşy pärlemiz bilen ýa-da. Şoň üçin ýagşy niýetler, ýagşy ardular, ýagşy umytlarymyz bir münasip odan ýaşamyzy siziň bilen ul hormatlan size garaşýar. Daydylar, ýegerler, çykallar, ak ardular siziň bilen ondan soňra agly bir maşgalanyň goňşularyny sahnamyza çagyrajak. Ondan soňra Mehriban enäniň atanyň ak pataly ajaýyp ardulary, toý terpaýdary bar diýem. Ondan soňra hem Mehmet Befa Geldiýewiň ýerine ýetirmekdiginde joşgully aýdymytan salamyň astyna dowam eder. Daydylar gelin, size garaşýar. Daydylar, ýegerler, şykallar, mehribanlar gelin. Gelerin ul hormatly size garaşýar. Bagtly bolun bu dünýäniň üzerine. Bag size hiç kaňyrlyp bakmasyn. Söýüň üçin ýürekden berek. Azy göz ýaş ýanaklaryňyzdan akmasyn. Hoş gördük mehribanlar, başladyk. Sağ ol, menem şu pırdatdan peýdalanyp kakoşýan şuňky durmuş toýuny tüýsürekden gutlaýar. Şuň olahanda bar, olahan toy şatlykly. Ýowasarplaryň maşgalasynda näme şu ýowasar bilen mehriban bagtly boldun. Agdy beçiligini bersin, öňü besgitsin. Şuly hemişe toýdyk geleli ýaş çatynjalar bagtly bolsun, döwre bap, gowy odan ýaşadylar. Sağ olun. Menem öz maşgalamyň adyndan ýegerime bagat ardy ödýän bagtly bolsun, bagtly ýaşasyn. Hallyl dogorma hyzmaty ýörün. Gulu oýnap ýaşap, agatyk çoğuluk görmek hemmäge nesip etsin. Dogorumyň toýuny gutlap gelip oturan ähli mehmanlaryň öýlerine toýlar köp bolsun diýerek üçin sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Ýowasar egen, mehriban egen bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Öňü besin, şu jemgyýetde iň gerekli maşgalaryň biri bolup ýetişmeňizi arzu edýän. Öra hallolajaka öňüňizde hemişe toýdyk bilen awtyksyň, çoğuluksyň. Şu toýa gatnaşýan, şu toýda her bir nämesinde hyzmat etdiren ýigitler, oglarlar, gyzlar hemmäňiň öýüne şunýal toýlar bolsun, toýlaryň gatnaşýany, toýdan bolýar. Ýaşar bagtly bolun adyr için berdim. Ýowasar egen bagtly bolun, bagtly ýaşaň, ejekime hyzmatymy etsin. Kakuşýan geliniň bilen bagtly bol, daim şeýine bugün ulu toy, ulu davara hemme gowy dileg etdi, hemme hasyl bolgoý. Görjeňiz gowy bolgoý. Öňüňde hemişe toýdyk geleli, toýdan bolgoý. Aýdylan tosa hasyl bolgoý. Mä. Kakuşýan oň bolsun toýlar, goşularyň bilen goşagara, öraga, hallulajaka toýlar oň bolsun. Toýuňyz köp bolsun. Kakuşýan bagtly bol, goşularyň bilen goşagara. Kakuşýan
batlı ol, koşulanın bilen koşarra. Hallıgül öyüňe medam edi toy dik geleli. O hizmeti versin, ağdı ver, silivini versin. Soğudum man. Ece gitme. Ya koysan. Hemen diyeyim. Gelinin ayağı düşsün, batı olsun. Ağdı ver, silivini versin. Daima da yaşasın, öyle versin. Sağ olun, el çarpıya. Sağ olun. Öre dayı hallolacak bahtlı olun, bahtlı yaşan, kakış. Alan gelinin ulan bir ömür bahtlı olun. Bağlam yola sor, bir ömür bahtlı yaşan, öre dayın gelinin ayağı düşsün, soğudumuza. Dayı da bahtlı ol. Büyüğümüz öre doğancığım Hallugul, oğulcığımızın gelininin bahtı olsun. Daim gelininin ayağı düşüp hizmeti verdin. Elmedam öyüňe de toy dikkeleli. Taçaňyz mydam toylary ýazyldyň. Dayda bahtlı olun. Babam bahtlı olun. Daim bilen daydama da hizmetini versin. Sağ ol. Baba dayda bilen bahtlı ol. Bahtlı olun, bahtlı ýaşaň, öre daý Hallugul daýda gelin hizmeti versin, ayağa düşsün. Bahtlı olun, bahtlı yaşan. Yegenim bahtlı olun, bahtlı yaşan. Öre kallaşacak toyun kutlu olsun, kakış. Gelinin bilen bahtlı ol, bahtlı yaşan. Bahtlı ol, bahtlı yaşan. Hallolacak gelinin ayağı düşsün, hizmeti versin. Kakış egen gelinin bilen ağzı bir bahtlı ol. Toy dikkeleli. Öre yegen, haytkul yegen, toylarınız kutlu bolsun. Kakassan gelinin ayağı düştün, inneki şuulları. Bäbek toylarına gelen yoğursa daim ýaly atly agrayly itlerin biri bolun. Kutlu bolsun. Kakış gelinin bilen bahtlı ol, bahtlı yaşan. Sağ olun. Öre daý Hallugul daýda toylaryňyz gutly bolsun. Geliniň ayagy düşsün, hizmeti bersin. Kakaşan gar döwlet goldasın. Allahan indiki şuurlary goldaly, oğul gyzly bolup soň toyun bellemek nesip etsin. Hallugul daýda terpaýmyz bar. Yewim öre ejekem Hallugul. Hakkasın, yegenim hakkasın, anan gelini bile, gelini bir ömür ağzı bir bahtlı yaşasınlar. Hallugul ejeke öre yewi gelininin ayağı düşüp balyalı batıp yağı yalsın, hizmeti versin, soğudım var. Ejeke toylaňyň bolsun, geliniňe hizmeti versin. Kakış senem bir ömür bahtly yaşa. Bahtyňyza me özüňe diýýär odam bolsun. Hallugul ejeke geliniň ayagy düşsün, hizmeti versin. Hakamrat degen geliniň bilen bir ömür bahtly yaşa. Ejekeme daima hizmeti versin. Yegen bahtly bol, geliniň ayagy düşsün. Yegenciğim kakassan, yine şun ki bahtlı gününe bahtlı durmuş toyun kadın kutlayan, mehriban bilen bahtlı ol, canını sağ olun, ömrünü uzak olun. Hallugul toylarını toylasın, saçaklarını toylasın, kaynanadın bilen kutlayan, yegenim öğrenim kaynatadı bilen kutlayan, hemişe öyüňde toy dip geler, toylarını toylasın. Ağaca bahtlı ol. Hallugul kaynanadın soğutumuza. Bolumy? Başga barmardy başak. Jaňyza el çarpaýyryň. Hemäde haýyş edýär. Gawaramyň ajaýyp purtotlaryna, toy soňgotlary, toy serpaýlary gowşurlýar. Ulu hormat bilen. Hay, göremen. Toylar gutly bolsun. Ýaşamyz bagty bolsunlar. Allygeneze, gözüňiz aýdym. Geliniň gadam ýarasyn. Döwlet bolsaňyz döwlet bolsun. Daýdalarynyň adynda toy soňgotlary gowşurlýar. Mehriban ýaşamyz. Gerekler. Yaşamızın yanına var ya.
Yaşamın yanına ulgurmat bilen şaňryýat daýdalary. Surata çyşýar hemme, ýadygar toy suratlary. Var yaşın yanına var, ondan sonra sağlaya. Sağ olun. Berekeler. Hani goňuşlar barmy? Agdyr maşgalaryň iň ýakyn goňuşlaryny taknamda şaňryýat. Gelin. Mehribanlar, hoş gördük. Sağ olun. Goňuş toýun gutly bolsun. Geliniň aýagy düşdüm. Haqaş bagtly bol. Ömür. Goňuşlaryň atyndan sowgatymyz wa goşurmanlar ösat etdi. Gelmedik sebäplerin atyndan aýdy. Sağ ol. Goňuşlar toýuňyzy gutlaýas. Ýaşlar bagtly bolsun, geliniň aýagy üstüne harly öre bagtly boldular. Menem özgedegimde goňşym öre, goňşym hallygul toýuňyz gutly bolsun. Onuň ogly Qaqaş Mehriban bilen bir ömür bagtly bolsun. Dama goňşularymyzda şular ýaly toýlar köp bolsun. Diňe toýdy gatnaşalyň. Bagtly bolun. Qaqaş Mehriban bilen bagtly bol. Hallygul jahlymatyňyz bersin. Sağ ol. Goňşy toýuňyz gutly bolsun, geleniň aýagy düşden hyzmat bersin. Goňşym Qaqaş, şuna maslap gelinimiz boljak Mehriban, bagtly bolun. Goňşym Qaqaş bagtly bol. Sağ olun. Şaňyň sağ olun. Häzir ikisimiz garaşaýyn bolan goşurup bolan, ondan sonra siz goşuraýyn bolýarmy? Hemen ha şey diýär. Ajaýyp aşamy dowam et. Kim bar ýana? Bamardy başa. Ya ikisimiz garaşaýyn. Owadan ýaşamyda toý sowgatlar goşurulýar, agdy bir maşgalanyň goňuşlarynyň adyndan. Goşuraýyn goňuşlar. Urhurmat bilen ýaşamyň ýanyna şaňryýat. Daýdylar, ýadygar toý suratlary, ondan sonra goňuşlaryň adyndan toý sowgatlar goşurlar Mehriban ýaşamyda. Goňuşlaryň adyndan. Ýobasar. Bagtly bolun. Mehriban ýaşamy. Söýtem söýlip ýaşa. Bagtly durmuşda ýaşa.